Salam, kaderli vatandaşlar, salam mehriban ilişkiler. Benim bugün şu geçen dünkü ömrümkü bolun halkın sesindeki gepleşikler vardı. Bir zatlar aytmakçı. Bu içimdeki sırrımı men 2 yıl olay hiç kime aytman saklap gördüm. Şonun şunun yeri geldi deyip düşünyen. Şonun için halkın yeni bir sefer gözünü açmak için halkın ne doğru yolun gitmeginin önünü almak için benim şu öz şu zatlar gizlemen aytmağı öz borcum deyip hasap ediyen. Men bunu gizlep saklap yürüdüm bir yarım yıldan köprek vakt veri. Ne şunun yeri geldi, dile geldi, bile geldi, barbar bu käbir yalandan opozisiya bolup ýören opozisiya diýip özüni atlanýan adamlaryň falşiwi adamlar bolup çykmagy, ýa-ni hökümete işleýän adamlar bolup çykmagy köpleri haýrana galyrandyr diýip düşünýän. Çünkü köp adamlar olara inanýady, olar elbette özüni inandyrmagy başardylar diýip düşünýän. Ýöne o derecede däl, düşünýän adamyňa düşünmedigem şolara bakyp el çarpyp oturdular. Benidem dowam edýärler el çarpmagy. Başgaça dilbil aýdanda ýa-ni gözlü körler olaň daşyna köpelli diýip aýdyp bolar. Inni men şu ýerde size yine de şol opozisiýa tymoklar ýa bolmasa yalandan opozisionerler barada aýtmakçy. Olaryň birisi şu ýazyjy hem jurnalist diýip özüni atlandyrýar. Maňa ol adamyň ýazanyna Erkin Türkmenistanyň ýolbaşçysy diýip ýazdy da. Bu gepleşik, ýa-ni bu gurrun akwel sapar barada gidýär. Ýaşuly bagyşlam, emma men bu zatlary aýtmaly bolýan, gidläp biljekler. Çünkü bir yarım yıllap içimde saklap gezdim. Başkalar ýaly edil beýleki adamlar ýaly beýleki biziň watandaşlarymyz ýaly olaram aýdyp bilmän içinde saklap ýörler. Men bolsa bugün şu zatlaryň üstüni açmakçy. Inni ýa-ni tariha gaýdyp gelsek, bir ýyl munun, bir yarım ýyl munun, ýa-ni ýanwar aýlary, fevral aýlaryna gaýdyp gelsek, şu 2 sany ýaşulymyz Halmurat Söýünov bilen Sapar Yklymow çykyş edip başlapdylar. Menem bulary görýärdim. Beýleki platformalarda çykyş edýänlerem görýärdim. Hemmesini deňeşdirip görýärdim. Intak men çykyşam edemokdum. Ýöne içimde bardy şu zatlary aýtmak, diýmek bardy da. Bir gün bolmasa bir gün menem çykyp aýdaryn halkyň gözüni açmagy kömek ederin, ýardam, ýa-ni meňe kömegim deger diýip pikir edýärdim. Soň şol Türkiýede 55-60 sanymy biziň türkmen oglanlarymyz, gyzlarymyz aradan çykdy, ýa-ni ýasama arak sebäpli aradan çykdylar. Şonu içip onam men dünkü gepleşigimde de aýdyp geçdim. Hökümetiň adamlaryň üýşen ýerine howpun bardygyny bilen soň şolaryň agdy biri gaýmasyn, şolar ýaly taktika bilen, şolar ýaly metod bilen hereket edýärni. Hereket edýän düşünükli zat. Şoň üçin şu bir zawodda işleýän, ýa-ni 55 sanymy 60 sanymy biziň watandaşlarymyz
yoğullu şol araktan onun birinin toyununa deydiler. Yürüytü şol arağı getirip beriptirler. Inni o zatlan üstü açılmadı. Açılmaca görünüp dur. Sebebi ol ölün bennelerin idini idap sorayan yok. Neticeni Türkiye devletinden talep ediyen yok. Bir derin onun idini yerlere vardı. Nemeler olup geçiyor. Üstü açılıyam açılan okmuş edip derin yaptıran adam yok. Şol sebeple Türkmenin kulu o yerde kime gerek? Türkmenin öz milletine gerek olmasa Türkmenin hükümetine Türkiye'deki pasolstva ilçhanalara gerek değil olsa kime gerek olur? Onun idin izarlamak. İdin nagalan yankı vatanına dagalan garnaşlarının o zatlardan daşta o zatları idap sorabilecek adamlar yoktur. Eğer var olan olsa hak hukukunu talep edip sorabilecek adam şol garnaşlarının içinde bar olsa özünü oňaryan bolsa tertip düzgüne düşünýän bolsa ya bolmasa bir iş edip bilecek adam bar bolsa olar beýdip Türkiýeге gidip işlemediler kul bolup özüni oňaryan adam bolady başga çırak bolýar başga çırak hereket edýär öz hak hukukyny talap edip bilýär. Inni yankı tarihe gaýdyp gelsek, men şondan soň şu 55 sany, men 60 sany baýdy. Şol watandaşlamada aradan çykanyny menem durup bilmedim. Şonun bäri çykyp başladym. Ýöne onuň men görýärdim şu ýaşylyň çykyş edýäni. Ondan soň başga da gyýdy gelinlerem çykyp başlady. Yankı bizim erkek oglunlarymyzam çıkış edip başladılar. Çıkış edýäniň yankı video rolik ýasap, ýa-siz ýazgy edip Türkmenistanyň hökümetini, Türkmenistanyna bolup geçýän şu korrupsiýany tanqidlap, diktaturany tanqidlap çıkış edip başlayan adamlaryň sany gitdigiçe köpelip başlady. Olaryň hemmeti diýen ýaly şu Halmurat aganyň Halmurat Söýünowyň kanalyna uğradýardylar. Her günne 4-5 sany video ýüklenýärdi. Her günne. Bular inni gitdigiçe köpelip başlady. Hökümetim aňyrda bakdy, seretdi, gördü. Adamlaryň bir zat edip öňüni almaly. Inni plan, näile plan? Plan düzülen öňünden o planlar bar bolmagy mümkin. Dünkü gepleşikde kimine de aýdyp geçdi. Öňden o planlar düzülen ýöne nähile edip ýola goýmaly, nähile edip işläp başlamaly. Indi şu taýda meniň aýtjak zadym Akwel Sapar, yankı bizim ýazyjymyz özüni jurnalist diýip atlandyrýan jurnalistimiz diýsem bolýar, ýazyjymyz diýsem bolýar. Bunu ýöne men kaviçkaň içinde hasap edýän sebebi bunun hakyky ýüzi dünden bäri, öňünden bäri açylyp gelýär diýip aýdyp biljek. Sebebi menem şol adam hakyna bir ýarym ýyl bäri sesimi çykarman oturdum. Ýöne soňky döwür gitdigiçe bu adam has beter tersine hereket edip başlady. Ol men bu adam hakyna eşden zatlarym hawa dinledim, eşitdim, özüm içimde galy sakladym. O sıra men ýöne gitdigiçe bu adam beter edip başlady. Ni halkın gözünü açmak üçin yankı men şu çıkışımı etmekçi onu yüreğime döwdüm. Şu zatlar barada aýtmagy. Ýöne yankı Akwel Sapar diýilen adam Halmurat Söýünowyň kanalyny şu geçen ýylky gurrun edýän men Halmurat Söýünowyň kanalyny adamlaryň gitdigiçe köpelýänligini görüp bunu aňyrdan yankı tayyar papga gelen bolmaly. Tayyar papga gelenine bunun içinde nämeler bar bolsa şonu
akıl tapar yaşlım yerine getirmeleken. Onun halmra söyünüfün taşını üyüşen adamların öňüne böwet bolmak üçin ýa-ni bu öňe çykan ýaşlymady hemmesini interview çağırıp başlaýar. Şol sanda menem çağırdy. Onun bu taýda bir näçe adamlardan men şu edil maňa jaň edip aýdyşýaly, ýa-ni maňa haýyş edişýaly gelip men kanalymda tegelek stoluň başyny biz bilen gepleşip geçirdi aýdýada. Beýleki watandaşlamada da şol aýdan bolmaly. Onuň aýdypdyrlar, ona men soň eşitdim. Ýöne men ony o ýaşly akıl tapar maňa habar bermäkä, intek meni çağırmaňka eşitdim men onu. Bir näçe ýerden eşitdim. Ýöne gynansaňam käbir watandaşlamadan men şeýle ötünç soramak isleýän, näme üçin sebäbi ony aýdan adamlaryň atlaryny tutmaly bolýan şeýle. Onu men aýtmaryny sözüm berem olara hiç ýerde adyňyzy tutmaryny sözüm bermedim ýöne. Olara menen hiç taýyş etmediler. Bu zatlar hiç ýerde aýdaýma diýip taýyş etmediler ýöne men içinde sakladym ýördüm. Şunu çenni. Inni häzir men şu taýda ekrana getirmekçi şol ýaşlynyň akıl taparyň maňa meniň bilen ýazyşan WhatsApp'da ýazyşan tekst ýa-ni mesajlary bar. Şonu men ekrana getirmekçi, ondan soň meni ýalan sözleýändir diýip pikir etmediňiz ýaly. Hemde şol watandaşlamady bar. Ekrana ýa-ni Näder watandaşlar? Bir minut. Ne? Şu ýerde görýän bolsaňyz. Ene şu akıl taparyň maňa ýazan datlary. Şu taýda ene salam Olga diýe. Men siziň ildeşiňiz hünerini yürüdüp gelýän jurnalist hem ýazyjy. Siz bilen gepleşjek bolýan. Ýapmadyk bolsaňyz jaň ediň. Ýogsa da haçan wagtyňyz bolsa özüňiz aýlaň. Ine meniň telefon nomerim hem adym akıl tapar Şwetsiýa diýip ýazypdyr. Soňky videolaryňyzda gördüm. Göz ýaşa boğulup gepleseňizem aýdyp beren zadyňyz gaty düşnükli. Indi men diýen salam birinji bilen soraýyn. Kim size meniň nomerimi berdi diýen. Indi bu taýda diýe men orçy ýazyp başladym da sonunda näme düşündir. Мой телефон знает буквально 3 человека, хотела узнать, кто из них, кто из троих. Я люблю работать с очень честными людьми. Ответьте честно, иначе я должна буду вас заблокировать. Извините. И мен bunu hem için сразу резко şeyle atvet verdim de. Sebebi men şu adam hakkında kimi interview çağıran bolsa şolaryň agdyny eşitdim-de baran adamsyna ýa-ni interview bermäge baran adamsyna interview torandan soň neme diýämşin. Halmurat Söyünüf narkoman, Halmurat Söyünüf eýle, Halmurat Söyünüf pedofil, Halmurat Söyünüf garilla lakammadyr. Yani bu power bolup işlen ya beýleki diýen ýaly gıýbatlary aýryp berýän ekenne. Şol indi bunyň taktikasy näme? Şu taýda näçe köp adamy ýa-da serpikdirip bilse, ine şonça da gowy. Sebäbi şonuň planyna girýän eken, şo papkaň içinde ýazylandar hökman suratda
halmra suyunu fundaştığınak adamları yok etmek. Şoların ağdını sus etmek, yani ağdını yumdurmak. Onun ne men şol vatandaşlarımızın häzir adını tutmakçı bolýan bağışlan gelin men sizin adyňyzy şuşa tutmaly bolýan. Ne birinji diýen Leyla Kamalova şo kanalyna baryp video ýanky gepleşik geçirenler şo tegelik storyna baranna ýanky ýallatlary diýipdir. Bulam diýdi, men diýdi şok boldum diýdi. Onu diýdi, öňünden aýdan bolsa men oňa interview bermezdim diýdi. Yani interview torandan soň mikrofonu öçürüp diýdi, şu zatlar aýdyp başlady diýdi. Onun onu aýdanna biz meniň martym Sehra da bardy ýanymda. Ondan soň bu gepleri men çemenden emeşdim. Şeýlerek diýip gurun edýär şol adam diýdi. Başga ýerlerden emeşdim. Gepim ýysgasy meni urtu bağışlama sorayan sizin adyňyzy tutulmak üçin sebebi ýanky bunu eýläpdim ýürmäň asla bir ýerliksiz zat diýip hasap edýän sebebi barur üstü açyldy. Ýanky meniň bu aýtmamyň sebebi näme üçin şu çukura ýykylyp barýan halky ýanky halas etmeliler. Näme üçin halas etmeliler? Sebebi adamlar gözlü kör adamlar olary dinläp oturýarlar, olaryň abunaçylarynyň sanyna seredin. Şo giden adam dinläp oturýar. Diýmek, allamany başarýan adamlar. Ýa elinden gelýär, dilinden gelýär, gepi sözi oňurýar. Diýmek, şeýdip adamlar alýar. Diýmek, Halmurat Söýünüp narkoman, Halmurat Söýünüp pedofil diýseler, herkim tanamayan adam gaçmalylar. Ýöne bunyň aňyrsy analiz etmän başarmaly. Şonuň diýýän zatlar dogrymy, ýalanmy? Näme üçin sebebi men bir zat aýdyp bereýin häzir. Şu biziň bar gepleşiklerimiz şurdan ibaret. Bu taýda men telefon nomeryny ýazan aldym diýsem, aýdy bilmedi, ýalan sözläp başlady. Men diýip göreýin bir student berdi öýdädiýär. Student berdi diýär soň bir aýal beripdir diýär, maňa bilmändir niýe bagışlan diýär. Ol sen üstüne 10 adam gününe gelýänler interview bermek üçin. Kimin bereni bilen okmy sen? Başda ýalan sözläp başlady, şoň üçin men gaharym geldi. Onun bu men telefon nomerymy nireden alypdyr bu? Türkiýede 2-3 tane adam bilýär diýdim. Onuň biri Serdar Garaumly bolmaly. Onun men şoduny bilýän 100%. Onun soň diýdi, men diýdi kanalymda bir çykyş edýän aýal bar diýdi, şo berdi diýdi. Ol aýal ýanem şo Serdar Garaumlyň söýgülsi. Olam maňa jaň edip aýtdy, men diýdi berdim diýdi, bagışla diýdi. Onun men aýtdym, menden sonra men telefon nomeryny paýlap ýörme diýdim. Onun diýdi, şu men diýdi aýtma içerde diýdi, şu Akgöl Tapar'ın kanalyna çykyş edýän diýdi, Gülcemal Han bolup diýdi. Mene bolýa aýtmar diýdim. Şu wada çenli men onu aýtmadym. O sebebi diýenmädi, men oglum gullyk etýär, aýtma hiçkime şoňa ziýan etmesin diýdi. Bolýa diýdim. Indi oglum gullygy turan bolmaly. Sebebi gullygy tursa men bular etjegime näme etjegimi bilýän diýdi. Gullygy tursun oglum bular etişmeser et diýdi. Indi gullygy turandyr, şoň üçin ýüzüni açyp çykyş edip başlady. Ýanky eneş diýilýän Serdar Garaumlyň söýgüldi. Şoň üçin men şu wagt ýene adyňyzy tutýan siziň bagışlamada soraýan sebebi bu zatlarda kazalçystyk men üçin. Indi ýanky ýerde näme diýär? Şu taýda ýene bir zat diýär. Унам dinledeyin. Добрый день, Ольга. Это Вельсапар. Действительно, мне кто-то из наших ребят скинул вот ваш номер и попросил меня обязательно пригласить вас участвовать на круглом столе. И поэтому я вот ищу с вами контакт. Хотя вот, честно говоря, вот месяц назад скинули мне номер, вот именно поэтому сейчас сразу очень трудно мне вспомнить, кто же это был. Я уже спросил одного нашего парня,
не он ли мне скинул ваш номер, но он сказал, что нет, к сожалению, это не он. Значит, мне надо будет дальше искать. Я обязательно найду, обязательно, потому что я общаюсь с определенным количеством людей, но все-таки я думаю, что их не так много. И могу повторить, я очень хочу вас пригласить на наш круглый стол на Эркин Туркменистан. Если будет желание, пожалуйста, мне сообщите. Тема будет та же, горки Белафи, вот, страх, и, значит, вот, как используется в Туркменистане со стороны властей вот этот вот механизм страха, чтобы управлять всем населением, всем народом. Вот будут, конечно, и другие темы. Yani vatandaşlar Steiden'i diyanatları yalan tözlep başladı da men telefonunu kimin beren aydı bilmän, aydı bilmedik sıran olup ya tanam yadına düşmedik sıran olup şoň ýaly hareket etti. Benim onu halamadım. Baştan adam yalan tözlep başlasa onu men halamayan. Şonu gün üýdüne diýdim. Men ýadan atlamam var Steide. O kapbilersiniz ne de taptım diye kimden alanmadı diye Erkin Türkmenistan'dan bir gelin çıkış etti diye. Men sizin telefonunuzu şondan alıptırın diye. Olam öň Serdar diyen bir oğlandan alan eken diye. Onu men bu Serdar'a jaň ettim. Eneş maňa jaň edenden soň Serdar'a jaň ettim men. Neme diýdim? Sen berdiňmi men telefonumu diýsem, "Ay ýok" diýdim, men beremok, men hiç beremok diýip oýnalmady. Benim aýtdym, "Ýaňça eneş" diýdim. Aýdy bu tira eneş aýtdy diýdim. Neme? Ýank men berdim bagyşla diýip aýtdy diýdim. Han kunk etdi, sat diýip bilmedi. Ene ýalançylar nirede nähil sözüni tutup bolýar. Onuň inni men diýjek dadym bar ştaýda. Ýanky yo aňyrdan gelen papka bar. Papkaň içinde diýmek Halmra Söýünüň daşda görünýän adamlar ýok etmeli. Näme etmeli? Eýtmeli, beýtmeli, pohatmaly, yalan sözlemeli, ýöne ýok etmeli. Şol adamlar iýne serpikdirmeli. Hakykatdanam şol döwürde Halmra Söýünüň kanalyna çykyş eden adamlaryň hiç biram ýok häzir. Demek bu gurrunlary halkyň içinde ýaýradyp, elinden geleni edip başardygyndan näçe giňden ýaýradyp bilse ýaýratdy şol akwel tapar diýlen adam. Şol sany beňini diýen adam ştaýda. Men näme diýen? Ne men şey diýen, после окончания записи вашего круглого стола, если вы будете рассказывать мне, какой Халмурат Söýünев наркоман или педофил, то мне с такими людьми сидеть за одним столом не стоит. Ýagyp ýüpek giymeyin. Ýagyp ýüpek giymeyin, gaty çöreği suwa basyp ýeýin. Ýöni, wyjdanymy satmaryn. Bir adamın üstünden gıybet edip özüňe awry edinmek edinjek bolýanlaryň ýanyna meni görmersiňiz, hoş sag bolun diýen. Indi bu taýda boyun almady, taýda ýadanlatlary bar. Sen gıybata gurunga diýe gulak asýaň diýe, eýle diýe, beýle diýe, bu zatlar ýalan diýe, men agdymdan eşitmedim däme diýe. Ýöne men muňa pursat bermedim, muň agdynan eşitmegi. Eger men ruhsat beren bolsam, onu men buňa sesin ýazdyryp bilerdim. Ýöne men gaharmyň gelen nady şul adam bilen oturup yüzbeýiz oturup şu zatlary eşitemden soň Halmura Söýünüw narkoman Halmura Söýünüw plan pisdiken näme gelin gyzlara göz gyzlar ýani eýle beýle diýip hapa zatlary aýdyp berip halka aýdyp beren soň olar maňa aýdyp berdiler. Men o zatlary eşitemden soň bu adamda menne ýigrenç döredi. Şoň üçin men bunyň kanalyna baryp oturmagam islemedim. Şul adam bilen telefonla gürleşmegem islemedim. Şul adamyň territoriýasyna, şonuň kanalyna asla barmak islemedim. Diňe ýankyýal zatlara jogap berdim-de, şu taýda da temany kapatdyk. Menem onu blog edip taşladym. Ne watandaşlar, indi men diýjek zadym, ýanky
yine bir aytjakdadım maştaydı Şatlyk Şyhypyň kanalyna şadawurdy. Ayallygyny Halmurat Söýnüpň Sapar Iklimowň ýa-ni üstünden hapa dökülip her hilik ýigrenji videolary Şatlyk Şyhyp çykaryp başlady. Onu gördüm, oturdum Şatlyk Şyhypyň aýdýan datlary Halmurat Söýnüp barada aýdýan datlary edil sağ halk şu Akgöl Saparyň diýen agzyndan çykan datlary gabat gelýär. Oňam diýen datlary videosunu Akgöl Saparyň watandaşlarymyza interview bermäge baran watandaşlarymyza aýdyp beren gürrüňleri hemmesi deň gelýär. Diýmek Şatlyk Şyhypyň kuratory Akgöl Sapar bolmaly. Sebäbi Şatlyk Şyhyp nereden bilýär? Halmurat Söýnüpň kliçkasynyň garylladygyny, ya kliçka, o öz kliçkasam däl ol, agamyň kliçkasy. Soň şol biderek nejis videolardan soň, geçen ýylky videolardan soň Halmurat aga öz kanalyny 4 bölekden ibaret bir video çekip koydy. Hersem 30 minutlyk 40 minutlyk video bolmaly. Boydan maşa bar zady gurrunmak başlady. Özüniň baştan geçirenler gurrunmak başlady. Inni şu gep gıýbatlary hemmesi Akgöl Saparyň agzyndan çykan datlar. Sebäbi ikisiniň hem aýdýan datlary desseň gelýär. Ýoksam Şatlyk Şyhyp näde tanaýar onu? Şatlyk Şyhyp ýaş oglan, bolsa 30 ýaşynda. O Halmurat Söýnüp 60-dan geçen. O deň duşama däl. Ya ikisi bir welaýatda ýaşamady. Ya onuň bilen bir gullugam etmedik bile. Olaň çagasy ýaly. Ýöne Şatlyk Şyhypyň kakasam atasam tanabaga haky ýok. Halmurat da Balkan welaýatyndan, Şatlyk Şyhyp Daşow welaýatyndan. İkisiniň nemesem hiç ýerde gabat gelme haky ýok. Ine watandaşlar şol wagtky edilen videoda şu Şatlyk Şyhypyň eden videosyny diýen datlary ba ane sen power bolup işledinmi? Sen ene o wasdan ullu sen kliçkaň garillamy näme diýip şoň kliçkasynyň garylladygyny Akgöl Sapar bilýär. Şonuň power bolup işlemärmi? Şonam Akgöl Saparyň agzyndan çykan gurrun o wasdan gullu edip näme hemme dady Akgöl Sapar gurrun berýär. Onam Şatlyk Şyhypym soň öz kanalyny gepleşik edip ýa-ni video roly edip goýýar. Ne watandaşlar, diýmek Şatlyk Şyhypyň kuratory Akgöl Sapar bolmaly. Inni soň gepleşik ýa-ni gurrunlar Halmurat agadan geçdi-de Sapar Iklimowň daşyna geçip başladylar. Inni ol plany näde Sapar Iklimow gep gurrun bilen gıýbat bilen ýalan töhmet bilen halkyň arasyna awraýyn düşürmeli. Ol işi beýleki jurnalist Allamrat Rahimow tawsirýalar. Inni oňa gelen papkanyň içinde şeýle zatlar bolmaly. Näme etmeli, eýtmeli, beýtmeli, näýle bolsa pok üstüne atmaly da Halmurat Söýnüp edişýäli Sapar Iklimowň awraýyny halkyň içinde, halkyň gözünden düşürmeli. Şoň awraýyny düşürmeli, eýtmeli, beýtmeli. Soň siňdan bolsaňyz, ýa-ni Allamrat Rahimow ilki başta çykanyny normal gepleşikler edip başlandyr. Soň birdenem Iklimowň üstüne topulup şoňa töhmet atyp başlady. Ýalan sözler bilen, ýalan gıýbat bilen. Inni şu ýerde göz ýetirip bolýar-da, näme üçindir adamda soragdyr ýa-da näme üçindir normal gepleşik alyp gidip oturan adam birden Sapar Iklimow'a topulup başlady. Diýmek papka geldi aňyrdan içinde de planma, şeýtmeli. Çotky ýasny ýadylan planny şunu etmeli. Ondan o taýda ýa-ni şol işi uğruna barsa da şunu etmeli, şo işi uğruna barmasa da etmeli şol. Şondan soň siňdan bolsaňyz şo halkyň içinde de şo gurrunlar ýaýrap başlady. Olagyzdan, bulagyza ýalan informasiýalar bilen falşew ýa-ni papkaň içinde gelen falşew piçatly, myhymän ýasan, düzün
rivayet, hikayet diyeli. Sapar iklim vardı, şol oğru plan tutkanı. Ne bu sapar iklim bilen yankı görüşmenim, şol tersine şoňa garşy görüşüm Allamrat Rahimov tavsirlan. Inni Halmrat Söýünüfe Sapar Iklimov nime Halmrat Söýünüfe Akwel Sapar yamanlap nimeden düşürmeli, awraýdan düşürmeli, daşyna halk güýşmedi ýaly. Sapar Iklimov'um Sapar Iklimov'um Allamrat Rahimov tavsirlan, ol oňusyny abrabot etmeli ýanky daşyna adam güýşmedi ýaly. Ine vatandaşlar benim şu zatlar size aýdaýnydim, şol adam Akwel Sapar diýilýän adamym. Maňa da şolar ýaly gaty kan neme ýetliğine text message ýazyp ýetliğine neme WhatsApp'dan ýazyp meni öz kanalyna çağırjak boldy. Olam elbette şu men Türkistany ýazgy edip ekrana goýdum da şol Halmrat Söýünowyň ekranyna goýdum şol kanalyny. Ondan bu Akwel Saparyň edýän taktikasy nähili? Kim öňe çykyberse, kim şol video ýazgy zat edip neme dip beren bolsa, şolaň uğruna ýygyna düşmek gepiň ýetgäsi, şolaryň sesini yapmak. Täze Leyla Kamalowa da çykyp başlapdy da öz başyna bir küçügedek çykyş edip başlapdy. Hansoň görünmedi. Hansoň görünmedi. Ana şolar ýaly men aýtjak zadym. Ýöne inniden beýle şol adamlaryň has güýz ýetirmek üçin aýtdym şu zatlary. Siziň gaderli watandaşlar, siziň bähwidiňizde ylgyan adamlar däl bolar. Siziň tersiňizde ylgyan adamlar. Dünkü gepleşikde hemme dady faktlar bilen çotko getirip siziň agzyňyza çeýnäp salyp berdiler. Indi şol iki tane adam kimdigini siziň agzyňyza çeýnäp salyp berdiler. Sizinle düňe ýugdaýmak galýa. Indi de şunu da düşünmeseňiz, onda günüňiz kyn siziň. İki ortada neme der ýörersiňiz, näme etjeňizi bilmän. Şu zatlar analiz etmäni başarmasaňyz, adamlar, watandaşlar, siz ol ene siz galan toklaýal ortada gezer ýörersiňiz, nira gitjeňizi bilmän ylgap. İki tarapa togusup. Inha öz ýeriňiz tapyň şoň üçin gaderli watandaşlar. Indi bundan artık size näme diýjegimi bilemok. Sebäbi geçen ýyllar bäri mene sesim çykarmany oturdum, seyretdim, baktım, hemmeleri dinläp görýärdim. Belli bir dogry ýoly saýlap almak üçin birinji bilen adamlary deňäp görmeli. Agzyndan çykýan sözleri, edýän işlerini deňäp görmeli. Ýöne hökümet näçe arrygyny gynasa da Akwel Saparym, Allamrat Rahimowam näçe arryklaryny gynasalarym 2 ýaşly eýýäm 2 ýylyň içinde gowy ýaşlary, talantly, bilimli ýaşlary yetişdiler. Ýani şol ýaşlaryň indiden eýlägem şol ýaşlaryň alıp gitjektigi, şu ýoly alıp gitjektigi görünüp dur. Näçe arryklaryny gynasalaryň men pikirimçe bary puç diýip hasap edýän. Ol ýa-da serpigen halkym düşünür, drovara düşünür bu zatlary. Soň ýene de öz dogry ýollaryny tapar diýip mene şeýlerek umytdy. Ýaşlarym şu bir kelin içinde o ýaşlary taýýarlap ýetişdiler diýip mene şeýlerek aýdy biljek. Ekranyň arkasynda da siz näme diýäňiz, siz boşlar diýenlere de ştaýdan ýüzlenýär, ştaýdan aýdýan sahnanyň arkasynda gaty gowy talantly ýaşlary ýetişdirýärler. Şu 2 ýaşly. Eliňizden gelse de asmany ýere çekmini. Ana şolar ýalrak gaderli watandaşlar, şu ýerde men siz bilen hoşlaşaýyn. Hoş sag bolun. Menim aýdan atlamdan, diýen atlamdan özüňizi bir misal alarsyňyz, netije çykararsyňyz diýip mene şeýlere umyt edýän. Bolýa. Sag bolun, sagaman oturuň.